السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik pek Allah tebaraka ve teala hemmenizin taat-ı ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huday için oturuşuklarınızı ve muhabbetlerinizi, duaya hayırlarınızı, soğuk gecelerde, kışın güydün gecelerine, Beyik Allah'ın kelamından ve Resulullah'ın şirin yaşayışından ve almalı derslerden dünya ve ahiret saadet bulur deyip gelmeniz, Beyik Allah lütfu keremi bile kabul edip de hemmenize dünya ve ahiret saadet versin inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahatlıktan, vatan emniyetlik, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğinden, din-i dünyamızı abatlıktan ayırmasın inşallah. Peygamberimiz rahmetul lil alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 60 yaşında bolon olqan vaqia cengi Hunayn cengi, Hunayn savaşı, ma'rike-i Hunayn ve yevme Hunaynin iz a'cebetkum kesratukum. Kur'an-ı Kerim'de de görürünü ba. Cengi Havazen, kabile-i Havazen, cenkcu millet. Peygamberimiz Hazreti Attab 25 yaşında uğrağındaki cavan sahabasını Mekke-i Mukerreme hakem edip İslam'da, cihan-ı İslam'da evvelin fermande-i İslam Hazreti Attab ibn Asid radıyallahu anh Mekke-i Mukerremen hakemi, Mekke-i Mukerremen fermandesi edip de şunu intikab edip 10.000 sahabadan kânirak 12.000 sahabası bilen Mekke-i Mukerreme'den uğraya şol Hunayn tarafa gaşin. Cengi Hunayn'a gaşin. Kafirler teyyarlık görüptiler, on gürrünleri geçipti. إذ جاء فارس فقال يا رسول الله إني انطلقت من بين أيديكم على جبل كذا وكذا فإذا بهوازن على بكرة أبيها بذعنها ونسائها ونعمها في وادي حنين. يا رسول الله من kafirler gördüm, hatta zenan oğlun şoklarını çıkarıptırlar. Koyunlarını, davarlarını, diyelerini, sığırlarını hemmesini çıkarıptırlar ceng meydana gaşin bir bulur ya Allah anırtı versin millet. Fetebesseme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kâle tilke ganimetul muslimine gaden inşaallahu teala. Peygamberimiz gülümcirip, mılgıyıptır, tebessüm ediptir.
İnşallah olar erti musulmanlaryň oljasy bolar, musulmanlaryň eline düşer inşallah. Gaýgatmaň diýipdir. وبعث قائد المشركين ثلاثة رجال من هوازن ينظرون إلى المسلمين. Kafirlaň başlary 3 neferi iweripdir. Musulmanlaryň halyndan habar bermäge. Musulmanlaryň goşunyň içine ogryňdan girmeli. Hemme ýagdaýlaryny, habarlaryny gelip kafirlere aýtmaly, sanlaryny, azkärliklerini, jin ýagdaýlaryny. Wa amarahum an yatafarraqu fil askar faraja'u ilayhi wa qad tafarraqat awsaluhum. Üçüňiz girersiňiz musulmanlaryň goşunyna diýipdir şu kafir. Gaw kulak asyň, gaw dersler wa inşallah 2 däne ulqan waqia agdaljak, içinde de muhim ilmler daýdylar inşallah. Üçüňiz girersiňiz şu musulmanlaryň goşunyna, her gaýsyňyz bir ýere girersiňiz, üýşüp bir ýaňa girmeň. Üçüsü giripdirler, her gaýsy bir ýaňa, üçüsü bir wagt çykypdyrlar, hamana ikindin çykar, akşam çykar sip gurrunlary barmyşda. Faraja'u ilayhi wa qad tafarraqat awsaluhum. Oham 3 bolup öz baştaklary kafirlaryň arasyna gelipdirler, ennamjalarynyň ysgyny ýok. Ennamjalar ysgynsyz hallan açyp barpdyrlar. Gorkly. Faqala ma sha'nakum waylakum. Hünäm mulyasiz diýipdir. Yan kafirlaryň başy. Qalu ra'ayna rijalan bidan ala haylin bolqa. Onu biz adamlary gördük, kimmileriniň ýüzi bir form ak diýipdir. Bir ak adamlary gördük, sahabalar ha ýoksa. Ala haylin bolq, atlarda ala diýipdir. Fa wallah ma tamasakna an asabana ma tara. Şolar göremizden soňra özümiz saklap bilmedik diýipdir. Şo goşuna girdik, girip titrap çykdyk diýipdir. Wa qalu ma nuqatilu ahlal ard. Baştaklaryna aýdypdyrlar. Eş öwümizdäki jengetsek adamlarymyz ýeriň adam siýahaşla diýipdir. In nuqatil illa ahlas samawat. Şolar göňden gelen adamlar haşla diýipdir. In nuqatil illa ahlas samawat. Göňden gelen adamlar bilen biz wurşak bolýasa diýipdir. Üçüsiniň gaýdan kefişi bolupdyr. Wa in ata'tana raja'ta biqawmik. Sen biziň diýenimizi sen gel öwürleyli şola bilen jeňetmäýli, meýdana girmäýli diýipdirler. Fa inna an-nasa in ra'aw misla ma ra'ayna asabahum misla ma asabana. Şu biziň kawmymyzda biziň gören zadymyz görseler, şola da titreşerler diýipdir. Qala uffil lakum bal antum qawmun ajbanu ahli al-askar. Ey tüfsüze diýipdir. Ey gorkak millet diýipdir. Hen biziň daýawlygymyz diýipdir, ýan kafirlaryň başy. Oham bir daýawrak, ýüregi gatrak, ol jeň görerrek, hidatdan gorkmaýarrak, dünkürek, bir ahyr bir emerägiň birini getiriň men ýanyma diýipdir. Ol üçüsini ýanyna saklapdyr. Kafirlaryň arasyna girip olary gorky salamasyn diýip. Fa ajma'u lahu ala rajul. Oham bir adama aýdypdyrlar, falany badyr heýre mertdir diýip, oham onu iýeripdir. Faraja'a ilayhi wa qad asabahu nahwa ma asabahu min qabli. Bide gidipdir, bide gelipdir, edil öňkülen gurrunu bilen gelipdir. Oham aýdypdir, ra'aytu rijalan bidan ala haylin bolqa. Ey bir ak gen adamlary gördüm, ala atyň üstünde diýipdir. Ma yutaqu an-nazaru ilayhim fa wallah ma tamassaktu an asabani ma tara. Ey şolar gözläp durup bolanak, gözüň aýyrmaly bolýar diýipdir. Ýürüňiz sygmaýar şolar gözläňde diýipdir. Heybete haq ast in as khalq nist. Heybete in merd sahib dalq nist. Hazrat Mevlana aýdýan haşa. Heybete haq ast in as khalq nist. Ol Allah'ın heybeti, musulmanlaryň üstüne düşýär.
Heybet hak است این از خلق نیست. هیبت این مرد صاحب دلق نیست. از شهانم هیبت و ترسی نبود. هیبت این مرد هوشم را رو بود. Ben bir padşahlardan korkyan adam da deyiptir. Şunu görümde innam titriye ödedim deyiptir. Az şahanem heybet o tersi nebud. Heybete in merd huşam ra rubud. Bir adacık vakt şu haybattan gurrun edeyli yine iyilin alkı deyli ham. Çon şu zamanla heybet diyen zat neyme diyorun gurrunu bu kulli insan hususan musulmanlardan galan zat. Neyme gördü kamşı kafir gelip musulmanlar görüp gidenine men bir gen zatları gördüm, ak zatları gördüm diye. Ey mümin musulman, ey Türkmen. Bir adam bir işe girinne şu işin ödüne ora näme geydirliye? Eginmaş geydirliye. Karxanalar gözlek görün, işlenýän yerler gözlek görün. Devlet adamsı olsun, millet adamsı olsun, şahsi olsun, her işin ödünün bir eginmaşy var. Allah Teala da her kim iman egirse, şoňa nuru iman üstüne okluyor. Täze musulman bolan adamlaryň başı kafir ýurtlardaky aksilerini görüň, suratlaryny görýänsiňiz. Kafir bolmaka şolaň ýüzi gözleri näjire? İman kelimesini aýdandan soňra ýüzi gözleri näjire şol adamlaryň? İkisi bir maýşol. Allah Teala her kim iman egirse, la ilahe illallah aýsa, şoň üstüne bir eginmaş geydirýär. Hemmeňiziň üstüňizde baş eginmaş. Elhamdülillah. Kalpte iman üstüne bir zat geydirilýär dasyň. Şoň adyna heybetul iman diýerler. Şoň adyna nurul iman diýerler. Şoň adyna nurul islam diýerler. Olal her türlü necis getip beren adam görüň musulman bolandan soňra aksilerini görüp aksine ýüzüne belli. Bärde görseňe beter belli. Suraty çykypdy şoň ýüzüniň nuraniligi we olal bir necis, habis, bir porsa hafa lejen adamdygy. İman kelimesini aýdandan soňra ýalfyllapdy, haybat diýip şoňa aýdylýar. Haybat diýen zatlary bir nur adama ýokumy var. Azametide var, korkusda ýüreğine düşýär. Sadece görünüp duran zatlar. Bir adam şiirin başında şarp şurup üstün ýuwup durallygy bilen elini kunny alyp dehret kılıp duran adam ikisi birim gözleňde. Geçip barýakan bir owadan elini kunny alyp bir adam dehret kıljak bolup elini çermäweti nuraniyeti ýokmaýşy? Ya bu kadar harçlar et, eginmaş bilen adam haybatlanyp, owadalanyp bilýärmi? Başarmýar. Birje kelleni ak böwür koyup mescidin aglyna duranda näjire bolýar? İkisinin haybaty birmi şoň? İkisinin nuraniyeti bir mi? Her jere harjetsin awadallyk bilen. Awadallyk tapar ha. Bir şayet o bu hat tapsyn ödüne göre. Emma ol nur, ol azamat, ol ýokumy ki İslamyň içinde ba, on zor bilen tapyp bolmaýar. On zor bilen tapyp bolmaýar. On hemminen tapmaly, on şu iman nur gulagyňdan tykmak bilen, şu oturşyk bilen. Gulagyňa salmaly şu nur gürrüňler. İçine sirýe, am adam nuraniye diýe. Gözüňden salmaly içine. Okuýmaly şu zatlary, Kur'an okuýmaly. Gözüňe şu nuruň çoğyan ýeri, nuruň çeşmesini gözüňe salmaly. Aglyňa almaly, keplemeli şu gürrüňleri. Gulagyňa salmaly, am insany nuraniye diýe. İnsani haybatly ediye. İnsani bir üç duran adamları görün, bir başkadan çıkıp gelýän menen bir qari ile Kur'an okulayan yerli var. İkisi çıkıp gelýän yer diými? Danışkan adamdan çıkıp gelýänle bilen bir mescidin hücren qari ile çıkıp gelýän yerini gözläp görün, ikisini oňşuluklugy da bar, oňşuluklugy da bar. İkisi diými? Aslan ştadan çıkıp barýakaňyz öwden bar gözläp durun. Üstüňizden nur dökülüp duran ýanyk, perişte çıkıp barýan ýanyk, bular bir İslam'ın gurrunu, bir iman gurrunu, bir ahun qadiye mescidin ya bir zadın gurrunu değil, bir Allah'ın gurrunu, bir nurul iman be. Bir başka zadın gurrunu değil. Hiç ikisi dengeliymiş olun. Mungdan üşüp durandırlar, ama haybatı yok. 5 nefer, 10 nefer, 20 nefer, kişicik oğlançıkları görün, qari wal Kur'an okuyup tu ferişte yancak bolwatıyla, ama medreseden ya danışgadan çıkıp gelýän ya başkadan çıkıp gelýänini görün, ikisi denmiş olun ýüzüňde görün. Dengdelligi hem mekşefeliler. Her kim gözü var bilýär onu. Her kim kalbi körde bolsa bilýär onu. Şoň adyna haybat diýerler. Şoň adyna nuri iman diýerler.
Birce soruğunda cevabını aydan geçeyin üstüne koy kamil olsun. Şayet bir adam aysın o nur bana gerek geldisin. Bana ne mi diyecek hamana? Men bu zatla ben işim yok, men qov yiyecek, qov yatacak, qov turacak. Nur diyen dadın men kelleme gelmeye. Haybat diyen dadın men düşünmeyen. Şunu qov jetten bellak koyun. Her kim şiya şeyşinde nurun içinde bolsa, şol adam kabrinde de nurani, kıyametinde de nurani. Şu nur al-kitiye seni. Kabrinde de, kıyametinde de. Her kim şu dünyada nur yok bolsa, şol adam kabrda da nursuz, kıyamette de nursuz. Onun için o tadı da zelil olur. O tadı hevr hor olur. Hevr perişteler, on hesap kitabı salınacak bolan ne askermerler. Adamlar askermerler. Adamlar on defele verer. Bu varlarda peygamberin sözlürken okuysan ben dip gurrundan çıkacak, on çıkacak değil yani. Ol adamı kıyamette adamlar tata'uhumul arjul. Peygamberimiz de aytıyor. Ol adamlar ayakla defeler diye kıyamette. Hiç sahi olmaz ol adamın diye. Sanı olmaz diye. Defelenip verenler diye. Şu dünyada nursuz adamlar şolar. Şu dünyada nur näme, heybet näme, bazatda men ýanymda manasy yok diyen adamlar şolar. Bir dünyada sen nurun al, ağzından, kulağından, burnundan şin teberrik nur urunlar sal, nurani ol. Kabrında da nurani edirsin, asmana gitsen de nurani edirsin, kıyamette de ve cennete varanda da nurani edirsin. İnhe mana diýerler, heybet nur diýerler işi. Be her hal kafirler bu urun bilen gitti ýedine. Yaqulu Sahl radıyallahu anh سرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فأسرع السير. أي بر ألقان واقع والترو أي شرمان أهدم نرن إشتمل ورغدا ألم كمبيوتر أسر فضاء أسر نهمة شرحتر ورغ ديان آدم نرن إشتمل ورغ بلكم خدای تعالی برون شو ورغلر قلوغنا وارد قلبنا گیرتن إن شاء الله. Sahabalan mir aydiye biz gittik ewa gaşin Hunayna gaşin emma peygamberimiz salatımrak gitti. Ahir arkadan biri yortup gelli ve aytti ya Resulallah qad taqatta'u min waraika. İdindeki adamla bölünü diptir. Birimi yoşanrak gitsen ya dursan näjere maslahat diptir. 10 kimin neferda. Fenazala sallallahu aleyhi ve sellem فأمرهم فنزلوا. Peygamberimiz şotak düşüptir, ikinnini okuyuptir, sahabalarına da düşünüştaydı, biyici kullen qalmalıştaydı diptir. Biyici qalmalıyıptir. فقال sallallahu aleyhi ve sellem ألا فارس يحرسنا الليلة. Aham peygamberimiz devruni gözläpdir, aýdypdyr. Hi bir at oglan ýokmy diýipdir. Bir at safar oglan ýokmy diýipdir. Şiýje daňat ýança oýa geçirmeli bizi saklasa diýipdir. Ala farisun yahrusuna al-layla. Bir heýwer daýy oglan ýokmy diýipdir. At sapmanydy ökde bolsun, at oglan bolsun, şiýje bizi saklasyn diýipdir. Bütün sahabalar canını verecekler. Zımışı otuyla. Oğlun şoğunu qaytıptırlar Resulullah canın yanına dula. Oğlun şoqlarından haberleri yok. Din, iman nip öwesi ýüşüp canlarını gursoklarını geri otu. Hemmesi amade be hitmet. Emme bir fark etdi. Muňa näme gerek? Odol giýje ýol ýürýän adam bolmaly. Ýöne men gideýin diýeniň peýdasy ýok. Pehlewan bolanyň menen garanqydan gorkmaýan ýüregiň ölür adam bolmaly. Bir toğra adam dayo emma giýje ýogy da garanqa ýogy. Giýje garanqyň sukuty, ses ýoklugy da adam gorkudyýar, ses basdy gorkudyýar da. Emma muňa bir adam gerek, şo taýda peygamberimiz kim başarjak şu giýje bizi saklamana ýerek gitmeli. Hol dereden gitmeli dağın üstüne çykyp daňat ýança durmaly. Ýol tanyýan adam bolmaly. Uykusyna musallat bolmaly. Lep peygamberimiz sahabası bilen yatsak arkaýyn yatsın diýmeli. Bay bir yarım saat yatsam maňa bolar diýen adam bolmaly. Giýjeden gorkmaly be her hal. Hemmesi teýýar. Emma peygamberimiz bir kefa aýdanna iz aqbala Anas ibn Abi Marsad
ala farasihi faqala ana za ya Resulallah. Barakallah. Bir jawan sahabaň biri atı bilen zıňyk gelipdir. Sen aýdýan adamyň men şo ya Resulallah diýipdir. Hazreti Anas ibn Abi Marsad bedew olsa meydan galar dumally hak aşkyny atsal meydan yoluksa, atsal meydan yoluksa, Mahtum Ulişan aýdýar. Bedew olsa meydan galar dumally hak aşkyny atsal meydan yoluksa, näjire meydan yolugywati lap atsalmaly bir jawan sahaba Hazreti Anas ibn Abi Marsad şolay diýäniň men nädipdir. Ýerek gitmeli orta men teýýar diýipdir. He wara ýollara da ýetdik diýipdir. Ukymada musallat diýipdir. Adam özündäki nygmatyň gadryny bilmek gerek ha. Näme gerek? Ýaltanmasyzlyk gerek. Näme gerek? Hokgatmasizlik gerek. Näme gerek? Ay maňa galypdyrmy diýmesizlik gerek. Näme gerek? Huda içillik gerek. Gara bagrylyk gerek. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr farkab. Atyň menen sen ogro diýipdir. Bir ştada bir gysgadyk bir sual jogap zihniňde gelmer ýaly. Nämeden çürüýüm ştada? Hana Hazreti Ömer ýokmy? Men gitjek diýmeýe. Hana Hazreti Ali näme men gitjek diýmeýe? Gowgulagasyň. قال عمر الفاروق رضي الله عنه كان صلى الله عليه وسلم يسمر مع أبي بكر الصديق في الأمر من أمر المسلمين وأنا معهما رواه الترمذي. بورن aytmasaň bolajak ýal goý kamil bolsun gördüň. Hazreti Ömer näme diýär? Şi ýasydan soňralaryna Peygamberimiz hemişe hususi ogrynça Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen oturardy, erti näme etmeli? Bername dökerdi, gurrundeş bolardy. Meni aralaryna alardylar, üç bolup oturardyk diýär. Belli bolýa, her işe geçen hefte geçendir. Bir zat büýrenine, yani şu wagt Hazreti Ebu Bekirden intizary ýok, bar sen git diýer ýanyk, bar dagyň üstüne çykdy şonu sakla diýer ýanyk. Başga kişilerden intizary bar. Bulan başga bir işi bar. Bulan başga bir mämuriýeti bar. Ýasydan soňralaryna men oturşardym, Ebu Bekir Siddiq bilen Rasulullah erti näme etmeli, birun näme etmeli, näme bernameler dökmeli. Şuna hal bir toýda görýän, bir olakon ýaşuly bir zat büýürýär. Bir jawan oglan men ederin onu ýerine ýetirip gitip gelýär. O bir nefer şol iş başarýan adam gitip gelýär-de. Ya meselen şu jenge erti jeng boljakda. Hazreti Ali Murtaza bilen Hazreti Osman Zünnurayn Peýgamberiň öwünde durup kafirler bilen jeng etýänmişdikler. Bulan ikisiniň işi bar. Bular gitmeler daga gaşyn. Hazreti Osman ve Hazreti Ali ve Hazreti Abu Dajana ve yine bir sahaba 4 bol Peýgamberiň öwünde durýanmışdyklar. Biz bular da gitmeler daga gaşyn. Ene her hal bir ýeňiljek sorak jogap boldy. Kim gitjek? Hazreti Anas ibn Abi Marsad. استقبل هذا الشعب حتى تكون في أعلاه فلا نغرن من قبلك الليلة. Ey Anas dipdir Peygamberimiz. Gidersin dipdir. Şu dereni tutup gidersin dipdir. Ta ahirine barıp dağa çıkarsın. Şu taada daňatýança durarsın. Biz sen tarapdan arkaýyn boljakka dipdir. Biz sen tarapdan arkaýyn boljakka dipdir. Yani şu tağdan adam gelmer diyecek kadiptir. Bolya dip atın çapıp gidiptir. Felemma asbahna gece geçti. Dağa tarttırlar. Kharaca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ila musallahu. Feraka sallallahu aleyhi ve sellem rakateyn. Dağa tıptır. Geçiye da vakt. Yatanın kıda geçiye, ibadetin kıda geçiye, gaýgaty geçenin kıda geçiye, din, dünya, halal, haram hemmesini geçiye da. Peygamberimiz azan çekilipdir, 2 rekat sünnetini okuyupdir. Rawahu İmam Abu Dawud. Bir tohar adamla seferde sünnet okuýmaya, Peygamberimiz jeng seferinde de okuyupdir da. Sünnet terk etmäni öwrenşmäň. Faraka sallallahu aleyhi ve sellem rakateyn. Rawahu İmam Abu Dawud. Peygamberimiz 2 rekat sünnetini okuyupdir. Ertin sünnetini okuyup aham aýdypdyr. Hal ahsastum farisakum? Dünkü atlyňyzdan habar bolmaý diýipdir.
sünnet bilen pardın arasında zarur bolsa keplamalmışdyk. Resulullah jandan ders alyas. Bir adam salam verse, "Wa aleykum salam" diýamaly. Hal ahsastum farisakum? On gurrun inşallah başga urmuga eders. Hal ahsastum farisakum qaýgyda peýgamberimize mesuliyet. Atlyňyzdan habar bolmaý diýipdir. Inni parda duruljakda. Onda yok, haber yok ya Resulullah diýipdirler. Öten akşamky giden nitdir? Peýgamberimiz doga birazyn etýär, zähmetler de çekilipdir diýsen ay. Yani geç aylı şey diýip, zähmetler çekilipdir ha. Ey zähmetler çekilipdir ha dininden çyryp. Fa uqimatis salah. Tekbir aýdylypdyr. Peýgamberimiz imam bolupdyr, erti namaz okypdyrlar. Falamma sallam ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem yanzuru hilal ash-shajar. Faqala sallallahu alayhi ve sellem abshiru. Aham iki rekat okyp bolup salam berende duruni wezäpdir. Hal baglaň arasyndan wezäpdir. Ay boşluk gelýär ha atlyňyz diýipdir Rasulullah jan alayhi salatu vesselam. Fajaa aham ol atly Hazreti Enes ibn Abi Marsad ol jawan sahaba gelipdir. Faqala ya Rasulullah inni waqaftu ala al-jabal kama amartani. Maňa buyurşyň ýaly ýerine ýetirip duranlaryň diýipdir. Şol deren töködüp dağın üstünde durdum diýipdir. Falamma asbahtu tala'tu ash-shi'bayn kilayhima fanazartu falam ara ahadan. Daňyma taryp iki dereňde ahyryna geçip gözledim, adam görmedim meni ha diýipdir. Hiç zat görmedim diýipdir. Hemme kim gözleşipdi? Ýanky jawan sahabaany gözleşipdi. Hemme kim gözleşipdi? Resulullah'ny gözleşipdi. Kim? Tarih. Peýgamberimiz näme diýipdir aham? Peýgamberimiz aýdypdyr. Ey şundan bir sual sorapdyr. Ey bir sahabada bir jogap beripdir. Ey bir şarkıllatyp goýupdyr şoň jogabyny. Peýgamberimiz de şoňa bir jaýda beripdir. Ýöne dünýäni ýalpylatyp goýapdyr da. Şu zamanyň adamlarynyň eşitmeli bilmeli görjüňler. Ýöne owodallyk, ýöne gelşik, ýöne jaý owodallyk, öýe owodallyk. Adam insan özüni ýatdan çykartyp bir zamanda. Näme adam owodallygy bolsa, ey hakykat bir pikirini giýiriň şoň halky gözlemeň. Awwal özüme diýen soňra siz öýdüňiz. Bireme içimde de giýireliň, gursagy da arasalaýlyň bireme. Nur imandan çüreyim, Allah Teala'nın ışkından çüreyim, Allah Teala'nın muhabbetinden çüreyim. Hop bu kadar dünya şamahal awadallamana öwesiyişdir. Bu kadar alımda öwesiyişdir. Bu kadar jay awadallıya, bu kadar aşoyuna awadallıya, bu kadar servis behtaştiyine zahmet çekýär. Daşaryk näme zahmeti ba? Eş öýümde näme bir bereket getirdi? Öýüň nuruna näme getirdi? Haýsy erheleýin muhabbetine, haýsy inata, haýsy dogan garyndaş. Haýsy bir öýüň nuraniýetini azajyk artdyrýar şu görjüňler. Aslında zindigilere näme süýjülükleri berýärşiratlar. Bermeýe gapdanna iman bolmasa. Şu zaman adamlar abary bolup barýar. Adamlar akylyndan şaşyp barýar. Näme çygyň bilen adamlar? Birje ýol bar, o da iman ýoly. Peýgamberimiz näme diýipdir? Öz kimden sorapdy? Şagirdinden sorapdy. Terbiyet beren adamsından sorawaty. Bir mümini kamildan sorawaty. Bir jawan sahabasından sorawaty. Näme diýýärdi? Ey jawan dost, ey türkmen. Hal nazalta al-layla? Hal nazalta al-layla? Ötün akşamdan beri atından bir gerek düşdüňmi diýipdir. Ötün akşamdan beri atından bir gerek düşdüňmi diýipdir. Mana waha bu görüňde. Näzirege çykitmeli şu görüňlerden. Hal nazalta al-layla? Düň ikinnini berdim sen diýipdir. Şu mahalla geldi. Öten akşamdan beri atından düşdüňmi diýipdir. Faqala Anas radiyallahu anh felem anzil an farasi illa musalliyan aw qadiya haja hatta asbahtu. Ay berekallah. Ya Resulallah, dün ikinin gidenim meri.
Akşam namaza düştüm, yatsı namaza düştüm, erti namaza düştüm, bir de ayak yol sınca düştüm, ondan başa atımdan düşmedim, sen buyruğun yerine getireyim diptiktir. فَلَمْ أَنْزِلْ عَنْ فَرَسِي إِلَّا مُصَلِّيًا اَوْ قَاضِيَ حَاجَةً hatta asbahtu. Bir namaza düştüm. Akşam yatsı erti namaz. Bir de ayak yol sınca gittim. Ondan başka bir yere düşmedim diptir. Ta dağıma atardım diptir. İneş mahalle gelip duruşum diptir. Yere düştü şayet yatıp kalsın. Yere düştü şayet beyikten gözlep bilmeyen olsun. Yere düştü şayet atı gitsin. Yere düştü eğer teyyarlık bolup bilýärmi, ol amady jeng meýdanyň içinde heşermany wagt barmy? Tutar ýüzün şamala, güýjügeler kamala, uğraşar ham hyýala, otuda uğraşanna mahtumul işan diýe. Adam ýaş wagtynda haýyrlanmak gerek. Adam jowan wagtynda istifade etmek gerek. Tutar ýüzün şamala, güýjügeler kamala, uğraşar ham hyýala, otuda uğraşanna. Adam özünün kudret bedenisi aydiyan vaktinde bir Allah'ın rızayetinden çürüyüm, bir din için, bir iman için, bir Müslümançılık için, bir Kur'an için bir zahmet çekmek gerek. Her işte olsun. Bir sofin dert almalı demey, bir adançın dert almalı demey, bir ahunun dert almalı demey, bir karger, bir kasep, bir danışçı, bir ustad, hem bir kişinin bir dert almalı demey. Bir erhili, bir eni ata, her kim Müslüman multaşlı adamdan ders almalı almay. Ben düşemak deyiptir, dangat yanşal. Namaza düştüm, bir de sınca düştüm deyiptir. Ondan başka men hiç de dedemak deyiptir. Fakat negah bani. Ayol aylanıp durdum deyiptir. Anlayıp. Peygamberimiz näme jahide berem bolsak o? Peygamberimiz hoş bolupdyr. Peygamberimiz yalfulla deyip goýapdyr o. فقال صلى الله عليه وسلم قد أوجبته فلا عليك أن تعمل بعدها رواه الإمام أبو داود. Ey Enes siptir. Cennet sana vacip bolli. İnden meylek ölüyünçen zikretmesen de, sadaka vermesen de, namaz okuymasan da, şu halk o işleri et ya günahlarım yuwulsun deyip, şu halk o işleri et ya derecem köpelsin deyip, olur etmeni gezivesen deyiptir, senki bollunlu deyiptir. Şu bir gecede allın deyiptir. Fakat evcebete fela aleyke en te'mele ba'daha. İnnifat 5 vaktına gayim mollu, Hudaýyň pardlarını tirde gezive deyiptir. Edafa nefil okuyayın, edafa sadaka vereyim, edafa tesbih sanayın, edafa näme de, onu etip görme deyiptir. Bir de sen jaýdan bolsun deyiptir. Hudaý Peygamberden adam boş gaýdarmay. Hiç boş gaýtmaz. Emma men we maňa meňdeş hele erkek adamdan adam kan boş gaýdar. Kan adamlar var, kan jowan oglanlar var. Bir neferin göwünni görjek bolup uklaryny aýyrdy, uklaryny aýyrdy. Halalca pullaryny heder berdi. Halalca pullaryny heder berdi. İşlen pullaryny heder berdi. İdinäm bol, id hiç bol. İdinäm bol, id biýini sevş galma bol. İdinäm bol, her kim öz zindigisini o başga ýaňa gitdi. Hudaý Peýgamberiň ediýän işi. Dinden çürüyüm insanın ders almalı zatlar değil mi Ayşe? Fakat evcebte fela aleyke en te'mele ba'daha. Bollu deyiptir, sana cennet vacip bollu deyiptir. Inni hiç saadet görme, fakat olukon zatlara qaim molaga deyiptir. İlunumuz zamandan çürüyüm gerek görünler değil mi Ayşe? Her kim yalan menen yaşayacak bolup, yalan menen utacak bolup, yalan menen pullanacak bolup, yalan menen öz erheliğin arasına giýýär. Öz erheli ikisi ha. Oğul gıyl ene ata. Yürekten mehabbet bolman bir yalandan yaşayış, yalandan pullanma. Onun için bereketleri yok. Onun için insanlığın arameşi yok. Onun için zindigiyle süycülüğü yok. Onun için hem kişi yadav, hem kişi hasta. Şulan hakikat remzi muvaffakiyet diyerler şey. Bunlar sana velalet diyenmiştik. O benden aytıp duran kefini, ey necire geçmeli şu vurrundan. Ya Resulallah, danat diyense yatmadım da, düşmedim de deyiptir. İş yerine yetirýänmişdikle, Hudaý üçin etýänmişdikle, başdan savma etmeýänmişdikle. Döwrüni gözep, ay bolar da diýmeýänmişdikle. Allah hazır nazır diýänmişdikle. Hudaý Taala iman abruýdan aýyrmasyn. Hudaý Taala gursaklaňyz, öýleňiz nuri iman bereketden dolu etsin.
bir alham 3 kul huvallah. Suriye Falaq ve Nas goşup okuyayım. Ötürlü il unumda dua eder. Okuyuver. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Pirağa ilahi amin. Kan maridimiz var deyipdir le. İlahi amin. Ötürlen ruhunu şad etmeli hatımlar var. Tesbihler var deyipdir le. Hususan Celil ahun hocamli. Qavadam divenne tefsire vakt gelip dua et giderdi. Şonu da dua ede var. Ruh şad bolsun deyip Allah rahmet etsin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlun vatanımıza, mescid medreselere, öğlen bereketine dua ediyor. Amin ya ilahel alemin. İlahi amin. Parahatlık, emniyetlik, bir rahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Yoldaşlarını da yardımdan çıkarma uğrayın.